Bu şiir bir kembagal garip oglan bilen bir puldar bay gyzyň barasynda sowal-jawap şeklinde tehrir edilen. Durud we salam aziz mehriban qadirdan kıymatly hurmatly dostlarym. Şair Habibullajan Türkmen Velayet Kunduz Ulswali İmam Sahip Qaryay Ak Mescid Kolyakadan hazır özlere Kişwer Türkiýede ýaşar ekeni menden bol gözel ýaxşy şiiri okap bermämi haýyş edipdir we özüne takdim etdir. Manunda dostlarym we şair Habibullajan Türkmen Leylajan bilen birlikde ýazan şiirim özüne takdim bolsun. Şair Habibullajan Türkmen bu şiirde aýdypdyr, ýazypdyr. Canım ihlas bilen söýýän men seni, men bir garip nädip yeter kam sana. Bilýän canım senem söýýärsiň meni, amma canım nädip yeter kam sana. Teşwişde men garipligimden ýaňa. Bu sözleri eşitip Leylajan hem Habibullajanyň jogaplaryna ýazypdyr. Ey oglan gam etme teşwişler çekip, kimsenip ýörmegen ýöregimi ýakyp, ýöregim sen diýip urup dur bokyp. Yarım şirin diling bolsa bes maňa, mudam güler yüzün gülse bes maňa. Habibullah Türkmen ýenedem aýtýar, canım sözlerine bolsam men kurban. Huwesim hoş bolup surasam dowran. Gariplik sebepden ýöregim arman. Çekýär canım nädip yeter kam sana. Gamda men ýoksuzlyk elinden ýaňa. Leylajan näme diýär? Hani onam bir eşdeliň hani. Gep pulda däl canım, muhabbetiň bar. Men senin kalbyňa bolan haridar. Bolsaň bol ýar garip dönmerin zenhar. Yarım güler yüzün gülse bes maňa. Çendan muhabbetiň bolsa bes maňa. Şair Habibullah Türkmen ýene ýazýar, lekin canım sana meniň muhabbetim hak. Sana giden bul ýöregim pak. Amma ýöregim kem dünýä malym ýok. Şol teşwişde nädip yeter kam sana. Elim gelmez garipligimden ýaňa. Leylajan hem jogabyna ýazýar. Gam etme söýgülim hak bolsa söýgiň. Ýöregiň joşdurup çykargyn doýgyň. Dilali Allahdan ýogalar gaýgyň. Oglan muhabbetiň bolsa bes maňa. Senin pak ýöregiň dolsa bes maňa. Şair Habibullajan ýenedem Leylajanyň sözlerine jogap gaýtarýar, ýazýar. Canım halka meňdeş nädip bolarkam, seni nahoş edip nädip gülerkam, senin halan zadyň nädip alarkam, muň hayalda canım giýjeden ýaňa. Men bir garip nädip yeter kam sana. Leylajan näme diýär? Huwesim ýok ýarym her zat almana, niýetim ýok halka meňdeş bolmana. Fakat özüň bolup maňa hem hana, yarım güler yüzüň gülse bes maňa. Yar senin çyn işkyň bolsa bes maňa. Bu sözleri eşitip Habibullajanam ýürek joşup aýtýar. Öleýin men canım gara gözüňe, gurban bolsam senin şirin sözüňe, lekin çendan ýörek berdim özüňe. Teşwişde gariplik elinden ýaňa, amma canım nädip yeter kam sana. Leylajan ýenedem aýtýar, Leyli jandyr başga için köýem ýok, senden başga bira ýörek goýam ýok. Mal dünýä için seni soýam ýok, yarım işky pakiň bolsa bes maňa. Söýgülim ýöregimde bolsa bes maňa. Şair Habibullajanam bu şiirin ahirinde aýtýar, Habibullajan diýer ýöregim doldum. Canım pak işkyňa bugün men bildim. Indi canım sana bağlanyp galdym. Bugün pak ýöregime doldum men sana. Amma göz açylmaz kemlikden ýaňa. Şu musafir ülkelerde Allahyjanyň dogamdyr. Allahyjan hemme aşyklara öz berek sevgilisine goşursun, ýetirsin. Bagtlar açyk bolsun, berek beregiň saýasynda garrysyn.